Gürrüň ýygnaýyn janyňlar. Erejep aýy gelýä, Meret aýy gelýä, Roza aýy gelýä. Remezan aýy. Eý, Jelal kary, etmäkäň ozal özüň amal et gürrüň aýtmakaň, soňra halka aýt. Ýöne gygyranyň bilen din öňe süýşýän däldir. Dogry aýtýaň. Gowy diňläň. Allah Taala üç kişini hoş etseň beter gowy bolýar. Allah Taala üç zady hoş etseň beter gowy bolýar. Biri oba gara il-günüň içindäki mätäç garyby hoş etseň. Erejep aýda näme edip bilýän bolsaň, güne bir çörek ber, iki güne bir çörek ber, meret aýda-da bireme artdyr, remezan aýda-da ýene artdyr. Erejep hemişe Rejep aýy diýeňde Meret aýy bilen Remezan aýy, ýagny şoňa amadalyk, taýynlyk bar. Bula bir. Mätäji güldürmeg-ä asmanda zor kän jan Allah. Garyp-gasary güldürmek asmanda güýç kän. Ýene bir aýdaýyn, ejizi hoş etmek asmanda güýç kän. Mätäç ejize şeýle puluňy uzatýaň, puluň kemelýär. Mal der isar eger gerdet telef, der derun sed zindigi aýat halef Hezreti Möwlana jan. Puluň kemeldi, oň ýerine Allah ýüz jan gursagyňa üfleýär. Sadakada puluň kemelýär, emme ýüz jan gursagyňa Allah jan berýär. Janyňa jan goşulýar. Bu Hudaýyň wädesi. Biri Kelamullah Kurany Kerimi hoş etmek. Öýüňizdäki Kurany Kerimi begendiriň. Öýüňizdäki Kurany Kerimi hoş ediň. Sonra nähili hoş edeýin? Nähili hoş edeýin? Günde birje sefer ýa okyň, ýa diňläň. Aýagyňy açyň bardyr. Şeýle şeýle. Günde birje sefer. Ýa dagyga tutsaňyz-da bir dagyga. Azy-da. Ýa okyň, ýa diňläň. Ýöne bir niýeti bar, ony işte aýdyň. Kurany Kerim günde birje sefer ýa dagyga tutuň. 60 sekunt, 60 saniýe. Bir dagyga söndür aga. Telefondan eşitseň bolýar, maşynda-da bolýar, karydan diňleseň-de bolýar, özüň okysaň-da bolýar. Bir sahypa ýa bir dagyga. Emma muhym niýeti bar şoň. Şeýtan kellesini daňyp, gara çaý içip, näp näşeläp, ýüzlerçe ýyl zähmet çekip şo niýeti aýyrtdy musulmanlardan. Ýene bir aýdyň. Şeýtan her kellesini jatyrdatyp daňyp, gara-gara çaý içip, özüni näşeledip, owwal ahun molladan, soňram sofulardan, soňram bu pahyrlardan lap-rahatjyk şo niýeti aýyrdy-da. Niýeti näme? Men Kuran okaýjak-da, şu niýeti aýyrdy. Hudaýa, seni öz kelamyň bilen zikr etjek diýip. Hudaýa, seni öz kelamyň bilen seni zikr etjek diýip. Ýagny Kuran okymak, ýagny Allany zikr etmek öz kelamy bilen.